Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Yine de sürpriz Merdana Production'ın ýazgy etmeginde 103-nji sanyny size hödürleýäs. Edil häzirki wagtda Belarusiýa döwletini okap ýören Nuranaň adyndan biz mehriban kyblasyny, ediz dädesini, Aman agany bagtur gelejäni ak goýunto ýany Peýgamber ýaş toýlan märeklap barýas we şol odan pursatlarym siz bilen paýlaşýas. Gyzlara da okuwlaryna diňe üstünlükler dileýäs. Asuda toylu diyarımızda, toylu vatanımızda ilmida amaçlar ýaly şatykly günler, toylu günler her bir türkmen ojagynda köp bolsun. Gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň hem jallary sag bolsun. Onda toparmyz bilen bilelikde Daşoz vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň nazykly isfadyna geňeşligine ýani Aman aganyň döwletli ojagyna sarap gyzlarynyň adyndan gutlap barýas. Ýöredik. Aman assalamu alaykum. Peýgamber ýaş soýuňyz gutly bolsun. Bagtulyny gutlaýas. Aman agaň döwletli ojagyna hemmäge hoş gördük diýer. Indi biz daşary ýurtda Belarusiýa döwletinde okap ýören Aman aga bagtuly gelende mehriban gyzlaryňyz Nuranaň adyndan, Züleyhaň adyndan gutlap geldik. Gutlaýas. Züleyhaň adyndan, Nuranaň adyndan her gaýsyňyza Amerikanda oldu. El sarpalyň. Dollaryň izi bilen hem iki sany süýjülük tortam bar. Eje däde ak goýun toýuňyz gutly bolsun, uzak ýaşaň elmeden bile ýüzleriňiz güldürip dursun. Dollama adymyň gutlyň gelilmedik. Eje däde ýaşyňyz ýym bolsun, ak goýun toýuňyz gutly bolsun. Aman Allah döwlete ak goýun toýuňyz gutly bolsun, mürek bolsun, uzak ýaşaň. Bak çok gülü oynap son başına koyup yaşamak nesip etsin. Ömrünüz uzun olsun. Kaydan yaşıyorum oldu sonra yaşıyorum. Akkoyduğum kutlu oldu. Çağlağa koyup neler. Doğum geldi. Gelmek geldi ünlü. Däde eje ak Peýgamber ýaşyny gutly bolsun, hemmäge ýetirsin ak goýun toý etmek. Ayna gelece Peýgamber ýaşyny gutly bolsun. Hemişe öýüňize toýdyk geleli. Salam hemmäge. Eje däde ak goýun toýlaryň gutly bolsun. Gidin bagtyny goýup gelip. Ejege janyň sag bolsun. Uzak gaşbersin. Can ak goýun toýlaryň gutly bolsun taýym. Hala oğlanların gıyırlarını hele artıklarını merkez gelsin kutlu olsun taýym. Yine de diýenim şunu al akqan yine 60 ýaşa gelsin taýsan. Gelecek ýaşy uzak bolgy akqan kutlu bolsun bolajagyň rahatny görüp ýaşa bergeýsin. Aman agy toýuň gutly bolsun, bagtyl gelece. Goşala suwatyndan toýuňyz dowamly bolýar taýym. Beýlerin diplom toýuna da gelýärmiz. Uzak ýaşa gelsin, paçagyň toýu ýazylsyn. Toýlaryň ýene bir gedek mübarek bolsun. Ýaşyňyz ýym bolsun, oň bolsun taýym. Häzirňiz şumy bolsun. Hormatly toý saçanyň eýil mehmanlary, aman ýeňi bilen bagtyl gyzymyň Peýgamber ýaşyny geçirip ötýär. Peýgamber ýaşyňyz gutly bolsun, o janyňyz sag bolsun, göregliň ýaşyny bersin, kabul bolgoý taýym. Çağalaň daşary ýurtda kapatýa. Olaryň gelip daýym diplom toýlarynda oturmak nesip etsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Soňatmak goşurdyň. Gaýna gelse ýaşyňyz uzak bolsun daýym elmeden şeýde hemme oşurup ak goýun toýlarda oturup bereli. Hemme ýetirsin. Sag bolun, aman çeýde bakdylejeke. Peýgamber ýaşyňyz gutly bolsun. Elmeden öýüňize toýdyk geleli toýuň saçaňyz toýa ýazylsyn, ýaşyňda mudyn bolsun. Kaka Peýgamber ýaşyny gutly bolsun, gelje Peýgamber ýaşyny gutly bolsun. Hemişe ojagyňyzda toýdyk geleli. Aman aga bagtyl gelje Peýgamber ýaşyny uzak bolsun, göregli ýaşyny bersin. Dama öýüňize toýdyk geleli. Goňşulary Peýgamber ýaşyny gutly bolsun. Däde ak goýun toýlaryň gutly bolsun, ýaşyňyz ýym bolsun.
Hemme gelen merakada bir tilak gelen için tanrı elkatma diye canınız sağ olsun. Hemme adın kapıyını da toy dip baralı. Sağ olun. Assalamu alaykum Ömer abi. Ejeke yaşınız ok olsun. Peygamber yaş kutlu olsun. Sağ ol. Aman ağa Baturgul'a zennesi toya katnaşıyan hemme doğan karındaşlarına ayratınam şu soğutları size yollan kıyızlarına da bir ata yüreğinden, ene yüreğinden alkışlı ak patal arzularınızı beyan etseniz. Olaram internet ulgam arkalı sonra tomaş ederler. Aman ağa. Siz Sinan'ın için çok sağ olun. Sinan'ı Allah filesin. O kıyılarının sağlarının yaşamı değil mi? Sağ ol aman ağa, sağ ol, sağ ol. Toyu gelen ahli halkımı edin mihmanlar. Benim size sağ olsun aydın geleninize o daşarı yurtta okap veren oğul Nur, Züleyha Nurani hemmesini sağaman gelip olurum diplom toylarında oturmak nasip etkey. Kudayım. Hemen akkoyun toyu getirdin. Sağ olun, hemen sağ olun. Aydın Inni bize Nurana şu sürprizi zakat eden wagty bana şeýle Men 2 tane yüreğe yakın insanlarım var. Olaram Ol bir kedem mening tezdegim, ol bir kakam edi kıllagim canım, derdime dermanım, sev mening iki dünyam cennetim imanım. Ol bir kedem mening tezdegim, ol bir kakam edi kıllagim canım, derdime dermanım, sev mening iki dünyam